61-lenji ýaşyň ahyrlarynda, tagryban görnüp duran taryh kitaplarda iki ýagdaý galdy 61-lenji ýaşdan. Biri şi hefte hyzmatyňyza ýetiriler, şu gün aýdyljak, biri indiki hefte, o hem 62-lenji ýaşa girýär, Hak Resulullah aleýhisselam. 61-lenji ýaşdaky gürrüň Hak Resulullah aleýhissalatu wesselamy bir gürrüň gaty narahat etýär. Bir gürrüň düşýär, mübärek öz öýünde gaty narahat bolup, jemata-da çykmany sahabalary lerzana goýýan bir gürrüň. Mübärek elini mübärek ýaňagynda goýup narahat bolup oturyp duran bir ýagdaýy we yzyndan hoşluk düşjegi inşaallah bir hökmän gereklik bir mukaddama bilen Allah köklediginden şu gije kamil hyzmatyňyza ýetireris inşaallah. Eý jemaatlar! Eý mu'min musulman doganlar! Päk Allah Kurany Kerimde We kulu weşrabu we la tusrifu diýip aýdýar. Iýiň, içiň, israf etmäň diýýär. Iýmek, içmek, geýmek, jaý salynmak, wesile, minelgäň tamam ýagdaýyňda ýa hamana çaýyň içjek, naharyň iýjek, garnyň doýýança, Garnyň doýýança halal we Allah bize ejaze beripdir hiç muahyze kyýamatda Hudaý bizi tutmaýar. Iýmek, içmek, geýmek halal bolandan soňram şerigat ejaze beren zatlary belli zatla. Oham alal musi'i kadaruhu we alal muqtiri kadaruh. Är-heleýiň hakynda-da Tejibun nefaka wal kiswe Fykhy Hanafide-de bir är boýnuna lazym zenanasynyň iýip-içgisini bermek, egin-başyny bermek, bir jaýda jaýlamak, bi kadri halihime, är-heleýiň arasyndaky ýagdaýa görä maly, mülki, garyplygy, pullulygy äriň boýnuna lazym. Ine bu gysgaça bir mukaddema bi. Bi şertike jaýynda, çaýynda, suwunda, naharynda israf etmäni kyýamaty ýada salyp zindigi etmek. Iýip-içgi oglan-uşagyma lazym diýip harama barmasyzlyk. Halaldan ýygnandan soň-da harama tökmesizlik, harama harç etmesizlik. Halaldan ýygnanda-da kyýamatda bir hesap-kitap bardygyn ýadyna salmak. Bir mysalyny aýdaýly, oňam Resulullah aleýhissalamyň gürrüňine gireýli. Seýiduna Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh, Hak Resulullahyň şir damady, Hak Resulullahyň agasynyň ogly, Hulefaýy Raşidiniň dördülenjisi, Hezreti Ali Murtaza Emirül Müminin razyýallahu anh bir wagt bazara çykypdyr. Özüne bir köýnek almak üçin. Ýanyna üç dirhem Puluň atda, üç dirhem kümüşden bolan pul, şony ýanyna alyp, bir özüne görä bir köýnek alaryn diýip çykypdyr. Eginbaşda. Oňam barypdyr bir tükänçä, tükänçi muny tanypdyr. Aý, gelewer, Emirül-müminin, gel, gel diýip, oňam hal-ahwal edipdir, emma maňa köýnek, eginbaş gerek diýip aýtmany çykyp gidiberipdir. Öz makamyndan su-istifada Edýän bolamasyn. Aý näme bu tanydy. Bu arzan berer ýa mugt berer. Oham başga halk we indiki geljek adamlar. Indiki geljekde adamlaň üstünden gözleýärler menden ders alsynlar diýip oham boljak onda diýip çykyp gidiberipdir. Ikilenji bir tükana barypdyr. Ikilenji tükände-de tükäniň eýesi muny tanyp, Gelewer diýip, oňam bir-de ýogsa sada eginbaş geýip çykypdyr. Oňam bir-de tanypdyr, mundan-da almandyr parçasyny. Eginbaşlyk ýa tikigli, ýa tikigsiz. Oňam üçülenji bir tükäne barypdyr. Kim? Hezreti Ali Emirül Müminin razyýallahu anh. Teberrik azajyk okyp bereýin. Fe'eta ahar. Fe'etâ gulâmen hadesen, feşterâ minhu kamisan bi selâseti derâhim. Hym üçülenji tükana baranda bir ýaşajyk oglan barmyş, muny tanymandyr, Hezreti Alyny. Onda şo köýnek, şol eginbaş näçe? Onda üç derhem, ä, maňa-da gerek şody diýip, üç derhemi berip, mamla etipdir-de. O-da ýaş oglan, hakylly, huşly. Oňam puly berip, köýnegi alyp, öýüne gelipdir. Oňam o oglanyň dädesi gelipdir, oň hemsaýalary aýdan bolmaly-da, Hezreti Aly geldi, şir geldi. Oňam mamla boldy. Oňam oglundan sorapdyr, Näçä berdiň? Onda üç dirheme berdim. Bolýa diýip, bir dirhemi alyp, Hezreti Alyň öýüne gelipdir. Fekale hâzâ ad-dirhem, ýa emiral-mu'minin. Hä, bir dirhem alawer diýipdir gelip. Salamlaşypdyr, hal-ahwal etipdir. Oňam Oňam Hezreti Aly aýdypdyr, Mä şe'nu dirhem? Muny näme maňa berdiň diýipdir bu bir dirhemi. Onda seň alan köýnegiň gyýmaty iki dirhemdi diýseň boljak diýipdir. On o oglan, ýaş oglan diýipdir, tanyman saňa üç dirhemi beräpdir diýipdir. Ona iki dirhem diýseň-de boljak diýipdir. Şu puljazyň diýipdir, bir dirhemi yzyna gaýtaryp berjek bolupdyr. Hezreti Aly näme diýipdir? Merd adamlar-da. Fekale razyýallahu anh, Ba'ani ryzaýa we ahaza bi ryzahu. Ba'ani ryzaýa we ahaza ryzahu. Rawahul Imamu Ahmed fi Zuhud. Hezreti Aly aýdypdyr, Sal puluň jübiňe diýipdir. Almaýan diýipdir. Ol oglan hakylly oglandy diýipdir. Hakly huşy bar, men-de haklym huşum bar. Gördüm üç derheme degdi diýipdir. Mamla etdik tamam boldy indi diýipdir. Bäni ryzaýa. Meňa razy bolup maňa satdy men-de razy bolup aldym diýipdir. Ne o meni aldady ne men ony aldadym. Men-ä razydym şo wagt mamla edemde. Mamlada iki gapdal razy bolýa, aluw-beruw bolýa, mamla bolýa-da. Ikimiz-de razydyk, şerigatda mamla tekmil boldy diýipdir. Tamam diýipdir. Äkit dirhemiňi yzyňa diýipdir. Sag bol diýipdir. Mamla kämildi diýipdir. Ýagny eginbaş geý, eginbaş geýjek bolup alypdyr. Bir awrat örtmek, bir musulmançylygyň owadanlygy, emme dünýäk başagaýlyk, bir ýal, bir ýal, bir tümen, bir tümen diýip, Dünýä bir basa-baslyklar ýokmyşdyk. Tüýs musulman şu ýagdaýda bolmaly.